Eliňe gowja pul düşse almaly maşyn oglanlar. Dynç almana gitmek üçin. Daga, çöle, islän ýeriňe. Bilýäňiz-ä bu maşynyň lýuboý ýerden geçýänini. 2020 Hilux oglanlar. Maşyn radnoý ak, Haliji. Ana. Gyzyl salon, bulaň edil şuňa gara salon amma. Bunymyz biziň mehanika, awtomat amma bulaň. 76 müň geçen. Şeýleräk. Degim kraska ýok diýdi eýesi. Şu wagt pulumyz bolansoň şuny alyp, ýöne doglan günümi bellemäne gidip bolýar-da. Bu gün doglan günüm. Gowja pullansak alarys sary. Bir ýerden gowja pul düşse polibom oglum alýar, pikap bar zady. Gerek däl bolsa da alýar. Kä wagtjyk eýläk beýläk gitmäne. Indi iň gyzykly ýeri bahasy 22500 dollar diýýär eýesi. Galanam üstünde düşünişiň oglanlar. Nomerini goýjak. Arkaýyn özüňiz jaňlaşyň.